Bismillah, alhamdulillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Ramazana degişli inniki mesele musulman dogonlar Ramazan aýynda sapara çykan, ýolagçylyga çykan kişi agyz beklemelimi, beklemeli dälmi diýen mesele. Fiqh kitaplarymyzda agyz beklemek kime farzdyr diýen bölümde birinji şerti musulman dogonlar Ramazan aýynda agyz beklejek kişi muqim bolmaly, oturumly, bir ýerde ýurt tutup yerleşip ýaşaýan kişi bolmaly. Ýagny ýolagçy bolmaly däl. Diýmek näme? Ýolagçy bolsa Ramazan aýynda agyz beklemek ol kişiň üstüne farz däl. Ýolagçy kişiniň agyz beklemezligine ruhsat berilýändiginiň delili näme musulman dogonlar delili Bakara surasynyň 184-nji aýaty. Allah Taala diýär: "Ve men kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra." Sizden kim Ramazan aýynda hassa bolsa ýa-da ýolagçy bolsa tutmadyk günlerini başga günlerde tutsun diýär Allah Taala. Diýmek musulman dogonlar Allah Taala bize Ramazan aýynda hassa bolsak ýa-da ýolagçy bolsak agyz beklemezlige ruhsat beripdir. Emma Ramazan aýy gutaryndan soň, ýolagçylygyň gutaryndan soň näçe gün agyz beklemedik bolsaň Ramazan aýyndan soň şol günleriň kazasyny almaly. Näçe aralykdaky ýere gitsek safary ýolagçylyk hasaplanýan musulman dogonlar diýilýär. Kitaplarymyzda 90 kilometr uzaklykdaky ýere ýolagçylyga çyksaň şol kişi näme safary ýolagçy hasaplanýar diýär. Oşo 90 kilometrlik ýere gidende şol ýolagçylykda agyz açmaga ruhsat berilýär. Bir diýmek mümkin, eger men ýolagçylyga çyksam agyzym beklesem näme bolýar, bolmaýarmy? Bu barada da Hanafi mezhebimiziň fiqh kitaplaryndan bolan hidayede diýilýär: "Wa in kana musafiran la yastazirru bis-sawmi fa sawmuhu afdal wa in aftara jaz." Eger bir kişi diýär ýolagçy bolsa, agyz beklemegi oňa ziýan bermeýän bolsa, Ramazan aýynda agyz beklemek, ýagny ýolagçylykda agyz beklemegi has afdallar, has haýyrlydyr diýär. "Wa in aftara jaz." Eger agyzyny açsa ýolagçylykda ruhsat bar diýär, ruhsat berilýär diýär. Diýmek musulman dogonlar tutsam bolmy, tutmasam bolmy diýip sorasa bir musulman dogonymyz ýolagçylykda eger agyz beklemekligiň sana ziýan bermejek bolsa, seni ýad etmejek bolsa, seni tapdan düşürmejek bolsa, onda näme agyz beklemekligiň has haýyrly. Emma şu taýda şunu bellap geçmeli musulman dogonlar, ýolagçylykda agyz beklejek kişi beklemeýän kişini aýplamaga haky ýok. Bir kişi şu ruhsatdan peýdalanyp Ramazan aýynda ýolagçylyga çykganda agyz beklemeýän bolsa, hiç kimiň onu aýplamaga haky ýok. Çünki Allah Taala ruhsat beren zadyna benden nägile bolmaga haky ýok musulman dogonlar. Şu taýdan görýäs musulman dogonlar dinimiziň, İslam dinimiziň ýeňilligi, İslam dinimiziň gözelligi, hatda İslamyň sütüni bolup duran Ramazan aýynda agyz beklemek bolanda da eger ýolagçy bolsaň, eger sana ziýan geljek bolsa, eger kösenjek bolsaň, näme diýip goýup durlar? Allah Taala agyz beklemezlige ruhsat beripdir. Bu da musulman dogonlar biziň dinimiziň gözelligi. Alhamdulillahi rabbil alamin.